Bu kişi sizi ağlap, yanlış maglumat berip, yalan gurlap, sizi samsyk yerine koyup otyur. Ağlanmaň diýen maksat bilen jogap berýäs. Ol kişiniň öňe sürýän zatlar musulman doganlar dogry islamdan bihabar, sada inanjak insanlara islam we musulmanlary ýigrendirmek üçin islam düşmanlary tarapyndan taýinlenen maglumatlardyr. Bu kişi diýen zatlarynyň bir bölegini şol islam düşmanlarynyň taýinlenen maglumatlarynyň alyp gurlaýa, galanyny bolsa özünden goşýar. Hususan musulman doganlar ingliz dilinde islam we musulmanlary garalayan kän maglumat bar. Sebebi Amerikada we Ýewropada musulman bolýan yerli halk kän we ýyldan köpelýär. Şahsy özüm nemis, fransuz, ingliz we Ýewropaň başga halklaryndan, yerli halklaryndan musulman bolan musulman doganlarymyzy gördüm. We ýyldan köpelýärler. Onsoň bular şonuň bir zat edip öňüne aljak bolup, şuňa meňzeş islam, Qur'an, peýgamberimiz barada yalan maglumatlar kän ýaýradýarlar. Maksatlar islami ve musulmanları ýigrendirmek, Kur'an'ı ve İslam'ı inamdan kaçırmaktır. Ol islam düşmanları musulman doganlar açık diýerler. Biz esasy Kur'ana, peýgambere yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme käbä hüjüm etmeli diýerler. Şolaryň birini inamdan kaçırıp bilsek beýlekisi özüm ýykalar diýerler. Elbette bularyň bir boş gurrunlaryndan ibaret. İslam hak din, näçe düşmanlyk etselerim islamy ýok edip ýykyp başarmaýarlar, başarmazlarym. Şonuň üçin musulman doganlar üns berseňiz, bularyň esasy hüjümler Kur'an-ı Kerimdir, peýgamberimizdir, peýgamberimiziň sünnetidir, hadislerdir. Ondan soň haýsy meseleler öňe sürýärler? Zenan haklary, goýa musulmanlar zenanlara zulm edýärmiş. Ya olmasa kul gırnak meselesini orta atýarlar. Ön kul kul alypdyrlar, gırnak bolupdyr, şoňa meňzeşdatlar. We jihad savaş ýaly meseleleri munsyryn özleriçe düşündirip islamy ýigrendirjek bolýarlar. Bu hili kişiler musulman doganlar öňem bolupdyr, şu wagtdan bas soňam bolar. Yani bularyň misaly musulman doganlar güne üýrýän güjük ýalak. Yani güjük güne seredip näçe üýürse üýrü bersin. Hatta hemme dünýäň güjükleri üýşüp güne üýürsin. Güne sesem barmaýa, hiç ziyanam barmaýa. İslam bilen bularyň misaly şonuň ýalak. Bular şol üýrýän güjük ýalak. Ýa-da bir insan özü güne üfläp güni söndürjek bolsa, bu mümkin zatmy? Gelmiş geçmiş tutuş insanyet üýşüp güne üflese güni söndürüp bilmeýär. Ene musulman doganlar bulan bolup ýörşe şol güne üýrýän güjüň misalyndan ibaret. Bular nähil islama hüjüm etseler de musulman doganlar islam hak dindir, Kur'an hakdyr, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hak peýgamberdir. İslam gün-günden ýaýrap barýar. Amerikada we Ýewropada musulmanlar gün-günden köpelip dur alhamdulillah. Inni bu betbatyňam gurlayan zatlarynyň epesli bölegi şolardan alynan. Ýanky diýişim ýalqalan ýarsam özünden goşýar. We birilerini samsyk ýerine goýup gepini inandyrjak bolýar. Onuň diýen we öňe sürýän zatlarynyň gysgaçasyny aýtsak musulman doganlar Allah Taala barada, peýgamberimiz barada, Kur'an-ı Kerim barada edepsiz we terbiyesiz gurlap, üstünden gülüp gurlaýar. Allah Taala peýgamberimize Kur'ana, Islama dil uzadýar, dil ýetirýär. Islamyň, Kur'anyň we musulmanlaryň ýanky diýişim üstünden ulýar. Hakdan adaletden gurlaýar, emma özü islama hüjüm edip yalan gurlaýar, ýok zatlar aýdýar. Yalançy adamyň hakdan, hukukdan, adaletden gurlamagy hiç haky ýok. Misal üçin bunuň öňe sürýän zatlarynyň biri näme diýär? Goýa Türkmenistanda mundan gowy arapça we Kur'an bilýän ýokmuş. Özüm wazlyk edip zordan Kur'an okuýar we ýalňyş okuýar. Öňünde duran zady dogry okap bilenok. Ýalňyş düşünýän bolýar, ýalňyş zady diýär. Ene jahilliginiň bir alamaty şol bolanyň. Türkmenistanda mundan gowy arapça we Kur'an bilýän ýokmuş. Zordan okuýar özüm arapçany. We ýalňyş okuýar. Diýär Türkmen halky bunuň öňe sürýän zatlarynyň Türkmen halky iman etmedik diýär. Aslynda diýär iman etmedik halk diýär. İman etdim diýip iman etmedik halk diýär. Ya bolmasa diýär neşäni musulmanlar haram hasap etmeýärmiş. Ne şu yalançı, kezzap derler başka näme şol bolan. İslamda neşan her görnüşi haramdır. Narkotikin her görnüşi haramdır. Almak, satmak, ullanmak, hatta dermanlyk höküminde de ullanmak bolýan derler. Şol işler meşgul bolýanyň ýanyna turmagan bolmaýar İslama görä. Emma bu birlerini Allah götür. Ya olmasa diýär Kur'an'y arak haram derli. Ne kezzap. İslamyň çeşmesi Kur'an we sünnetdir. Sonra icma we kıyastır. Kur'an we sünnet bilen Allah Taala'nın kelamy bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sahih sünneti bilen spirtli içkilerin her görnüşi haramdır. Almak, satmak, ullanmak, içmek bolýan däldir. Ki bu barada biz ayrı ders geçdik. Deliller bilen öwrenmek isleýän doganlar şol wagty dinläp bilerler. Ene bu olan kezzap däller başka näme? Ya olmasa diýär musulman alimler diýär bilim bilen gyzyklanýan jehenneme gidýär diýip fetwa berenmişler. Kitap ýazanda bismillah diýip başyna ýazmasaň diýär musulmanlar kelle kesýärmiş diýär. Bu Ýewropalılar öň bir döwür bilim bilen gyzyklanýan adamlar içine jyn giripdir diýip öldürýän ekenler. Sen o öwýän Ýewropalyň edeni işi bul. Sen şonu gurrun bar halka eger durs bolsaň. Näme diýär İslam dini din dälmiş, Araplaryň dörüden zadymış, basyp almak üçin başga halklary.
Doňuz ýan jemgyýetler gowy ýaşaýarmyş diýe. Näseret betbagyt doňuz ýan jemgyýetler gowy ýaşaýarmyş diýe. Hadisler düzülen diýe, gulgyrnak meselesini özçe düşünürýär. Musulman doganlar 1400 ýyl mundan öň dünýäň aglaby böleginde söwüşlerde gulgyrnak alınıpdyr. İslam şuň öňüne almaga çalyşypdyr. Ýok etmäge çalyşypdyr gulgyrnak meselesini. Şo döwürde bar bu jemgyýetiň aýrylmaz bölegi söwüşler bolýan eken, gulgyrnak alynýan eken, emma İslam näme çağırıpdyr? Şonu azaltmaga, kul azad etmäge, gyrnak azad etmäge, golara gowsar etmäge, zulm etmezlige çağırıpdyr. Emma bular bize tersini gurrum garýar. Eger dürüst bolsaňyz çykyn gurrum garyň, siziň gowwaryan Amerikanyň, Ýewropalaryň ýaňy ýakynna kulçuluk bady. Mundan 100 ýyl mundan öňrägine gitsen, çak bilen kulçuluk bady. Amerikada görýän şu gara ýagdyň sandan köp bölegi Ýewropadan, ýa-ni Afrikadan gämiler bilen şotak satylan, äkidilen, ogurlap eltilen insanlar. Eger dürüst bolsaňyz çykyn şunu gurrum garyň. Ýaňy ýakynna Amerikada gara ýagdylar adam ýerine goýulmaýady. Ýewropada da şeýle. Emma bizim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ýyl mundan öň Peygamberimiziň awançysy Afrikalı Bilalli sahaba radiyallahu anh. Emma bu betbaatlar size bunu gurrun vermezler musulman doganlar. Bular şol öz okap baran neticesi del, toğutuğuş ýaly başkalarının yazan zadyny gaýtarýar, agdyny doldurup. Ýewropany öwýe musulmanlary ýamanlaýa. Ýewropaň ahlaksyzlygy ýetik özüne, ýa-ni her hil jinsi taýdan azgynlyklar, başka azgınlıklar gariplik, ama Ýewropaňyzda şu başka ülkelerde bar bolan ýalňyşlyklar bar, bir ýerde köpüräkdir, bir ýerde azrakdyr elbetde. Siziň asyl Ýewropalaryňyz basyp aljy, Ýewropaly hökümetleriniz öwýäňde hatda şu günkunyň özünde gyrgynçylyk edip oturýarlar. Ýewropada hökümetli şuwat Israil gollak bolup otur, Ýehudileň döwletine, hökümetine. Filistinli musulmanlar garap oturýarlar. Çağa diýmän, aýal diýmän, garry diýmän, hasta diýmän, hemmesin hastahana diýmän, okuw diýmän, mescit diýmän, hemmesin bombalap otur. Hani siziň demokratiýaňyz, hak hukugyňyz agdyny doldurup öwýäňiz, şunu gurrun barın. Ene asyl terrorist şu siziň öwýän Ýewropalaryňyz gahanxor. Ol Avustraliyada eden abaragenler edilen gyrgynçylygy, Amerikanlaryň Amerikada eden, Indiýelere eden gyrgynçylygy, İnglislerin we başga Ýewropaly halklaryň Afrikada we Hindistanda eden gyrgynçylyklar şonu gurrun baryn. Öwýän siziň şu ýakynda Amerikanyň we Angliýanyň Ýewropa ýurtlaryňyz gidip Iragy ýerlen bir etdiler, milyonlarça insany hak öldürdiler, Awganistany ýene şeýle etdiler. Şonu gurrun baryn eger dürüst bolsaňyz. Arap milletine basyp gurulaýar, şonu garalap goýa, ýani Islam Arap milleti, milletçilik üstünden insanlar biri-birine näme diýe ýigrenlerjek bolýar. Islam Araplar şeýdipdir, Araplar beýdipdir diýip. Garaz musulman doganlar bu betbagytyň gurrunlaryna şoňa beňdeş yalan gurrunlardan ibaret. Betbagyt diýen, çünki betbagyt bolmasa Allah'a, Peýgambere, Kur'ana dil uzatmazdy. Betbagyt bolmasa kafirleriň musulman bolup duran wagtyna oturup Islam barada yalan zat gurulmazdy. Betbagyt bolmasa musulman doganlar hatda käbir musulman bolmaýanlaryň Peýgamberimiz we Kur'an barada silah we hormat bilen gurulayan wagty çykyp Kur'an we Peýgamberimiziň üstünden gülmezdi. Betbagyt özi kafir musulman doganlar, kafir. Emma size şunu diýen ok, adamlar men ýaly kafir bolun, gelin diniň üstünden güleliň, üýşüp bile Peýgambere dil uzatlyň, musulmanlar garalalyň diýip bilmän, men ýaly kafir bolun, betbagyt bolun diýip bilmän, näme diýe Kur'ana hüjüm edip görýär, Peýgamberimize hüjüm edip görýär. Ýoşadan Adam yalan gurlap, men Arapça bilýän, näme diýen ol bullyp öz ýalak etjek bolýar, şüpheler bilen gelýär. We türkmenleriň üstünden gülýär. İman etmedik halk deyip. Alhamdulillah Türkmenler iman eden halk ve siz ýalak betbagytlar üçin gynanyrjy habar. Halkymyzyň içinde İslam'ı doğru öwrenýän zenanlar we erkekler gün-günden alhamdulillah köpelip dur. Dini doğru yerden we doğru görünüşde öwrenen musulmanlaryň ýanynda bu hili adamlar agzyny açyp bilmeýär. Bular şol uzakrak bir ýerde oturup öz ýalak bir kisanak adam tapıp şol uzakdan edýän gurrunlary, şol dogry İslamdan bir habar, saada we ananjan adamlar samsyk ýerine goýup edýän gurrunlary. Allah Taala bulara hidaýet etsin. Eger hidaýete münasip bolmasalar, Allah Taala bu hili ýalançylaryň we betbagytlaryň şerrinden musulmanlary we islamy gorasyn.